Kadir giyeceğinin alamatı näme? Bir giyeceğinin kadir giyecesi mi ya değil mi? Şol soňky onun tek giyecelerinin haýsy kadir bolupdyr, haýsy bolmandyr? Alamatı näme? Bir näçe alamatlar we ulamalar kitaplarına ýatlap geçýärler. Şolardan biri Müslimde gelýär. Sahabe Ubay bin Ka'b radiyallahu anh aýdýar: "Ve amaratuha an tatlu'a ash-şamsu fi sabihati yawmiha bayda'a la şu'a laha." Näme diýär? Kadir giyeceğinin alamatı ol giyeceğin günü doğanna diýär, ak goşaklasız doğmagdyr diýär. Tegerek bolup doğjak. Ak goşaklasız. Şu bir alamatlarından biri. Başka da näme? Alamatlarını ulamalar kitaplarına ýatlap geçýärler. Kadir giyecesini nähil geçirmeli musulman doğanlar? En ähmiýetli zatlaryň biri hem şul. Nähil geçirmeli kadir giyeceğini? فعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره رواه مسلم. Ayşe radıyallahu anha enemizden haber berliýär oldyýa. Ayşe enemiz Peygamberimiz diýär Ramazanyň beýleki günlerine garaňda diýär soňky 10 gününde diýär köp gaýrat ederdi, köp ihlas ederdi, köp ibadet ederdi diýär. Müslimde geçýär bu hadis. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المعزر رواه البخاري ومسلم. وإن عائشة رضي الله عنها ديا رمضان صنق 10 gün giýrende diye Peygamberimiz gecelerini ihya ederdi. İhya ederdi demek näme? İbadetlen geçirirdi, dogadylar zikirlen geçirirdi diye. Ve näme diye? Ve meşgalasyny hem ibadet üçin oýandyrardy. Ve has köp ibadet etmek üçin gaýrat ederdi diye. Buhari we Müslimde geçýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme? Ramazanyň soňky 10 gününde umumyny Ramazanna we hususan hem soňky 10 gününde kän ibadete üns berýän eken, köp ibadet edýän eken, artdyrýan eken ibadetini, dogadylaryny, zikirini. Oşun sebeplerinden biri näme? Şol kadir gecesine kavuşmak üçin. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar ve hadis Ebi Hureyre radıyallahu anhu qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men qama leyletel kadri imanan ve ihtisaban gufira lehu ma taqaddama min zenbih. Ravahul Bukhari ve Muslim. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edilýär, Bukhari ve Muslim'de geçýär. Hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: kim iman edip, inanıp ve sogawyny Allah Taala'dan umid edip kadir gecesini ibadet, namaz bilen geçirse geçen günahlar bağışlanır diye. Ondan öňkü geçen günahları bağışlanır diýip aýdýar. Demek kadir gecesini näýle geçirmeli eken musulman olanlar? İbadetle geçirmeli. Zikirle, Kur'an okap, dua dileyle Allah Taala'dan bağışlanma dilep geçirmeli. Ve yine de an Ayşe radıyallahu anha qalet Ayşe radıyallahu anha enemiz diýär: "Ya Resulallah diýär, eger bir giyeceğinin kadir giyecesi diýeni bilsem näme diýeýin? Nähili doga dilege deýin" diýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "İnneke näme diýär? Quli aýtdy: Allahumma ey Allah'ım inneke afuvun sen bağışlayıcısın, tuhibbul afwa bağışlama gowuryarsın, soýarsın, fa'fu anni men bağışla diýip dogadylak etdi. Tirmizi'de, İbn Mace'de, Ahmet'te geçýär ve Tirmizi rahimehullah hasan sahih diýip aýdýar şu hadise. Ve şul aýdylanlardan hem belli bolýar musulman doganlar Ramazan aýyny ibadetimizden geçirmeli, nefsimizi terbiýelemeli ve hususan soňky 10 gününe gowuşak, ýani soňky 10 gününe kadir gecesine gowuşmak üçin, kadir gecesini tapmak üçin näme etmeli eken? Köp ibadet etmeli, doga dilek etmeli, zikir etmeli, Kur'an-ı Kerim okumali ve meşgalamyzy hem oýarmaly. Ramazanyň soňky 10 gününiň tek gecelerini meşgalamyzy hem oýarmaly we gecelerini umumyny ibadet üçin Ramazanyň oýarmaly. Maşgala agzalarymyz bolup näme Kur'an okumaly, doga dilek etmeli, tahajjud kılmaly, nefil namaz kılmaly, Allah Taala'dan bağışlanma dilemeli. Kadir gecesini tapacak bolsa, kadir gecesini oturacak bolsa şeýdik geçirmeli. Emma kabir kişiler
Näme diýär şu gün kunna bilmeýänlikleri üçin Kadir gecesi belli bir günne öýdýärler. 27-nji gecesidir öýdülýär. Bu bir. İki, diňe uykusuz galsaň bolýandyr öýdýärler. Diňe uykusuz galmalylar öýdýär Kadir gecesinde. O näme öz arasynda gurlaşyp oturýarlar. Çiğit-çiğitlep, çay içip, käbiri kino görüp. Käbir daşarda ot ýakyp oturýar, üstünden böküp oýnaýar. O käbiri ýalňyş hurafa zatlary ananýar. Şeýdip gije oturmaly, hydrata garaşmaly, hydrata gelýärmiş diýär. Ine şul son kaýdylan zatlar musulmanda onlar düýünden Kur'any ters, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine ters, 4 mezhebe ters şu zatlar. Kur'an ve sünnete, selef-i salihâ, sahaba ters şu zatlar. Bu hile Kadir gece oturulmaya, bu hile Kadir gece ihya edilmeye, beyle bir zat dinimizde yok. Hydrata gelýärmiş, yene gelýärmiş, bunun alaky ananç yok. Bu bir hurafi zatlar, bid'at zatlar, o dinler biri aydyp koýurypdyr, halka mal götürüpdir, zödenen bolmanda şeýdip ýaýrak galan zatlar. Bu zatlardan el çekmeli musulmanlar onlar. Bizim görellerimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ne sahih hadislerden okap oturuz. Peygamberimiz Kadir gecesinde Ramazan ayını näme edipdir? Näme doğa dilek etmeliligini, näme hilek geçirmeliligini ne haber berip otur hadisten. Bize Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem görelle alpydam şol hilek bolmaly.